Salam, hormatly watandaşlar. Bugün 26 oktýabr, diýmek erti 27 oktýabr Türkmenistanyň garaşdyrlyk güni. Ya garaşdyrlyk bayramçylygy. Ine şol sene münasibetli men siz bilen şuň biraz gysgarak söhbetdeşlik etmekçi bolýan. Sebäp her bir döwletiň öz bir geçmiş tarihi var. Şol tarihiň bir belli seneleri var. Şonu döwlet derejesinde, millet derejesinde bellenip geçilýär. Ine şol bellenmeli tarihi wakalaryň biri hem biziň watanymyzda 27 oktýabr hasaplanýar. 27 oktýabr 24-nji ýylda Türkmenistan döwleti ya respublikasy döredildi. Sowet Soýuzynyň hataryna. Soňra 91-nji ýylyň 27-nji oktýabr güni biz Türkmenistanyň parlamentiniň agzalary ýa-da deputatlary şol gün Türkmenistan garaşy respublika diýip eglan etdik we şol dokumentin aşagyna golumuzy goýduk. Soňra bilip duruşuňyz ýalyna geçen 28 ýylda SSR dargandan soň ýa Türkmenistan garaşdyrlygyna eýe bolandan soň döwletimiziň ümdügi ýa ýoly dibinden ters tarapa ugrukduruldy. O taýda halkyň islegi ýa arzuwy hiç bir zat göz tutulmady. Diňe şol belli bir adamlaryň, belli bir toparlaryň özüm köplenşe sahnaň ýeňsesinde hereket edýän adamlaryň üstü bilen Türkmenistan 28 ýyl bäri dolandyryp gelýär. Bärde şuň kun esasy aýdylmaly zat biz Türkmenistanyň garaşdyrlyk gününi ýa tarihi döwletiň emele gelen gününi unutmagy hiç ýyl biziň hak hukukymyz ýok. Sebäp eger biz şu tarihi wakany ýatdan çykarsak ýa unutsak ýa goýbolsun etsek ýa şuny ýadymyzdan çykarjak bolýarlara ýol bersek, erti biz döwletsiz galyrys, watandaşlar. Bu hakykatdan hem şeýle. Eger 27 oktýabr 24-nji ýyl ýok bolsa Türkmenistanyň tarihinde, eger 27 oktýabr 91-nji ýyl ýok bolsa Türkmenistanyň tarihinde, onda haçan bir döwlet emele geldi we haçan bir döwlet öz garaşdyrlygyna eýe boldy diýilen iki sany ulakan soraw ýüze çykýar. Kim şoňa dogry dürüst jogap berip biljek? Şu günkü günüň nukdaý nazaryndan, şu günkü hakimetleriň eden etdiliginden çen tutsak, bizde indi döwletem ýok, bizde hiç bir garaşdyrlygam ýok. Hemme zat diňe şu iki sany diktatora bagly edilip çatylyp goýuldy. Ol döwleti käşe ol iki diktatoryň özü de ýöredýän bolsa, onu diýsek bolar da biziň şu öz içimizden çykan bir musallat neşe döwleti ýere çökerdi ýa halky. Ýok, olar bir oturtma marionetkalar, ýeňsesinde oýnap oturan başga adamlar we başga güýçler bar. O barada bizni 28 ýyl bäri açyk aýdyp gelýär. Niýazyň döwründe de şeýledi, Gurban Gulyň döwründe de şeýle. Ýöne her kizadyň öz bir bişmeli wagty bardyr da meýwe de görýän birden bir güne bişep geçenat halkymyzam şunça ýoly, şunça horluklary geçmeli boldy, şunça 10 ýyllyklary. Şu günkü düşünje eýe bolmak üçin, şu günkü ýagdaýdan baş çykarmak üçin, ser salmak üçin, netije çykarmak üçin şunça ýyllar biz horluk görmeli boldy. Olam biziň halkymyzyň her birimiziň maňlaýymyza ýazylan ýazgyt bolmagy çemelli. Sebäp bu meseleleri toplumy bilen halk bolup bilelikde çözülmese, bir adamyň, 10 adamyň, 100 adamyň işi därligini geçen 28 ýylyň ajy tejribesi görkezdi. Ýöne şu gün aýdylmaly zat bar bolsa, indi garaşdyrlyk güni, erti bayramçylyk, ýöne şu garaşdyrlyk gününe de şeýle ähli howpy öz boýnuna alyp şunu eglan eden adamlar var, şunu teklip eden adamlar var, şu teklibiň aşagyna gol goýan deputatlar var. Men şolun emmejigin bugün 175 adamyň
näçesi ak yürekden ses berdi, näçesi diňe şol beýleklen sesine goşulyp berdi. Käbiri asla şol ýygyna gatnaşmady diýseňem boljak bar içinde olar ýalsam. Ya käbir adam başdan sowmalyk bilen elini galdyrdy. Men onçasyn buny aýdyp biljekler. Sebäp men her bir adamyň şol zalyň içinde otursamam, şol her bir adamyň içki dünýäsini ýa aýdan pikirini aýtmadyk, içinde saklanan pikirini aýdyp biljekler. Olaryň özleri aýdyr. Eger içinde ýazyp goýup gideni bardyr, ýok olanlaryň içinde, diýeri gezip berileriň içinde aýtjagy bardyr, biraz döwür dünýä ýütkese olaryň çykar elbetde. O halkyň öňüne. Ýöne şu ýagdaýda şol döwürde halk üçin, döwlet üçin, halkymyzyň gelejegi üçin alada edip zähmet çeken deputatlar bardy. Olar halk bildi, bilmedi, halka aýdylmady, ol başga gep. Olaryň hiç bir çykyşyny halka berilmedi. Näme görüň edilse, näme alada edilse şol ýokary sebediň ýa-da parlamentiň diwarlarynyň aňyrsyny edildi. Halka bermediler soňa waka hiç bir çykyşlary. Şu başda birinji, ikinji sessiýaň çykyşlary boldy da soňa galdy. Ýöne şol ta SSR darga ýançan 90-njy ýylyň ýanwaryna, 7-nji ýanwaryna, 14-nji ýanwaryna saýlanan halk deputatlardan halk üçin zähmet çeken adamlaryň adyny şuň ýatlap geçmek men özüm üçin parz diýip hasap edýän. Şol adamlaryň arasynda 11 tane komitet bardy da ýokary sebetde, parlamentde. Şu 11 komitetiň şu taýda bir näçe komitet başlyklarynyň adyny alaýyn. Şu 11-den 5-siniň ýol başçysy halk üçin işledi diýsem ýalňyşman. Olaryň atlary. Aýgul Kakajanyň täjibi. Maýa Gözel Aýmedowa. Bayramnur Söyünow. Pirmoğlu Tanrıgulyew. Alla Seneşko. Şu 5 adyny alan adamlaryň hersi bir komitetiň başlygydy şol döwür. Şular öz ýolbaşçylyk edýän komitetine halka bähbitli, döwlete bähbitli bir topar kanunlaryň taslamasyny işläp düzdiler. Köpesi geçdi, bir näçesi geçmän galdy. Gep onda däl, gep şol adamlaryň çeken zähmetine. Gijesin günnüýde de işlediler ýokary sebetde şol adamlar. Sebäp men şaýat, men şol ýokary sebediň öz içinde işledim. Birinji 6 aýymy. Bilemsen, göremsen aýdýan bu zatlary. Başlan. Sonra ýene de şol halk üçin tribuna çykyp halkyň agysyny alap, halkyň hakyny talap eden deputatlardan Nebit Dagly deputatymyz Geldi Mehmet ýaşul adam ýa-da şol Nebit Dagda awtoparkyň direktory bolup işlen. Öz döwründe 70-nji ýyllarda Kompartiýanyň ýolbaşçylygy tarapyndan iýdarlanyp ol adam görmedik güni gördü galdy diýip aýsagam boljak. Ýöne şonu da halk şuna inanyp şunu özüne deputat edip saýlady. Şol adam gelip Aşgabatda şu bütün Türkmenistan halkynyň bähbidini goran adamlaryň biri. Bilemek Mehmet Ağa bugün barmy aýatda ýokmy? Ýöne şu erteki bayramçylykda o ýaşulyň paýy bar. Ulakan paýy bar. Ýene de deputatlardan biri men aýdyk ozul öňkü şol ýapylan kanalymda bardy aýdypdym. Men hem kardeşim hem halipam diýip hormat goýan deputatym Geldi Mehmet Egdiýew. Gatykany şat kanuny nukta tarapdan döwlete, ýurda, halka bähbitli köp kanunlaryň taslamasyny şol işläp düzdi ikisi deputat Gennady Podolinski bilen bilelikde. Bu aýramçylyk oňa da degişli. Onuň paýy bar bärde. Ulakan paýy bar. Sonra ýa-ni Taxtabazardan bir ýaşulymyz bardy. Gurban Ağa Hanjanow. O kolhoz başlyk. Ýaşuly kän görülemezdi ýöne diýjek sözüni bilip diýerdi. Öz aýdy bilmese-de enim şu ýerler şeýle bolsa gowy boljak diýip maslahat beren ýerleri az bolmady.
Şol ýaly ýaşullamydan bardy içimizde. Ne çossagy bardy Daşowyň Taxta raýonundan. Ola mene hakyky türkmen ýaşulsy, hakyky watanyň halkyň şuň sözlerini aýsak patriotyň. Ol adamlar ýok ýöne. Allah rahmet etsin, jaýlar jennetden bolsun. Ýöne olaň nebereleri bilik galsyn. Ýöne atalarynyň eden işleri bar halk üçin, döwlet üçin. Onuň lopar ýeňe diýerdikde bilemek şol öz sara tarapdan şu töwereklerden bolmaly. Familiýasy ýadyma şuna. Şeýle adalatly ýeňe deputat her gelenne ýazy bilenak, pozu bilenak gelip kömek sorardy. Şu näde betsek gowy boljak, halkymyza şol oturan owamdan şäherden adamlar raýonyň ardy edýär şu zatlar näde kömek edip bolar, näme dip gaty kän alady eder öz saýlawçylaryny. Ene sada türkmen zanany. Ene onuň bayramçylygy. Başladyna ýaşlar komitetimizde 14 san deputat bardy. Olaň köpüsi ýaş adamlar, ýaş oglan gyýlar. Tejenen Ataýew diýip mektep direktorymyz bardy ýaş oglan. Gyýlar bardy o taýda. Şuman men atlaryny ýadyma düşüp durunak. Biriniň ady Haljan, ýene beýlekisi bardy. Marin wekil wadarnan bolsa. Şu näme gerek bolsa ýaşlaryň durmuşyna şol mede kanunçylykda şu ellen gelen kömegini etdiler. Ýoksa bolan hiç bir juristem däl, beýlekem däl. Ýöne ak ýürekden ýapyşylsa, ihlas bilen aglasaň sokur gözden ýaş çykar diýär türkmen. Şolar ihlas bilen ýapyşyp şu öz etjegi işini ediline halkymyza bolsun diýip ene üstüne şol taslamalaryň üstüne oturup işleýän adam. Siziň bayramçylygyňyz bu. Şulara aýtmak maňa meniň pardym bar, şuny maňa aýtmagy mümkinçilik bar. Şu zatlary halkyň bilmegi zarur. Şu neseliň. Menden ana näçe ýerde haýyş etdiler, şu halmada şol döwrüň wakalaryny, parlamentin hökümetini beýanatyny aýtmak dowam etdirsen diýip. Ara bir topar iş düşdi, ýagdaýlar boldy, hany görüp dursaňyz, ýurdun içindäki bolan ýagdaýlar, sel geldi, suw basy, ýel ösdi, koronavirus ol her gün bir zat tapylyp dur. Ondan ol ýatlamalar garada goýuldy. Nesip bolsa şol işlerimi hökmen dowam etdiren, birazçyk entek aýagyna galaýyn, saglygymy boldy. Men pikir edýän şonu ýygy giderli etmeli, näme üçin? Sebäp käbir adam çıkış edýärler görüp durna. Käbir adam şu bolan siýasy wakalary ters interpretasiýa berýär. Interpretasiýa diýmek ters düşünürş berýär. Ya özlerini şol taýda ya bir garada goýmak üçin edýärler, ya aklamak üçin edýärler, ya bilýän firab edýärler, men bilemek näme niýetden edýär, ya bilmän edýärlermi? Ýöne taryhy wakalar, taryhy şahsiýetleri, edilen işleri, gezek gelenine şo taýda hiç kimin bir sözi gyşartmagy ya bir işi peseltmäge ya beýgeltmäge haky ýok diýip düşünýär. Şonuň üçin şu zatlaryň öňüni almak üçin indi şu mahal ýurdun daşyny şu parlamentin deputatlarynyň arasyny ýekemen şuň çykyş edip beren. Bar, Allah şükür, ýaşap berenler bar. Ýöne çykyş edip bilen akla käbir ýagdaý ýok, ýurdun içinde otur, käbir ýurdun daşyny goý bolsa netdiler. Käbir garapdyr, käbir halka watany ynamy gaçdy, olam bar. Ýöne şuňky nesil bilen akda şol döwürnämen bolup geçen. Ine şu zatlara jogap bermek gerek diýip men hasap edýän. Egerde ýerde giýişdi Türkmenistanyň içinde üýtgeçlik bolur hökmen. Men onu dolananýan. Şuň bolmasa erti bolmasa büýürgün bolar. Ol hökmen bolar. Ene şonu ýanky 30 ýyllyk taryhymyzda dolanyp gelemezde on taryhçylar ýazar elbetde öz bilenini goýan, tapanny. Ýöne ol zalim hökümet halka degişli, parlamente degişli hemme dokumentler ýok etdi. Şoňmy? Onu diňe şol adamlaryň sözünden, dilinden bilip aýdylmasa, şu mahal şol SSR'ň ýykylan wagty ýa ýykyljak wagty
şol bolan wakalary Niyaz düýüp bilen kökü damary bilen ýok etdi diýip maňa habar geldi. Hatda şol Türkmen film kino kampaniýasy bardy. Şo taýdan şol ähli kino lentalar Türkmeniň şol altygarlanmaslap ta soňky güne çelli hoja durdy narly filan işlerine çel hemme lentalaryny aýryp ýok etdi diýip arhivden. Men bilemek, ýöne şol kinolar käbir ýerde ozal göçürip alynan bolsa, kopya edilen bolsa bardyr olar ullanma. Emmesi ýitip gitme ýa-da ýok. Ýöne şol Türkmen fondda saklanmaly, gos fondda, döwlet fondunda saklanmaly materiallar ýok. Aýrylan ählisi. Ol 30-njy ýyllardan başlap şol planyny baý diýip, planyny kulak diýip, ýene birini basmaçy diýip ýok eden adamlary olaryň atylan ýerleri, taşlanan guýulary ýa gömülen kärizlerini hemmejigini şol materiallaryny arhivden aýyrdylar. Ýöne aýryly diýen bilen ol ýitip gitdi däl hemmesi şu aýrylmaka on kopyasyny alyp soň wagty gelende nesillere görkezler diýip onyny kopýalanan adamlaryň badyr elbetde. Men şonçyn aýdýan KGB'ň arhiw açylar diýip ol elbetde o için süýsele bermeli on arhiwinde hiç zat ýok. Gurban uly bilen ýanky Sapar Murat bilen Gurban uly hemmejigini o taýda aýyrdy içinde bar zatlary. Özlerine garşy durajak işler. Ýöne ozal SSR döwründen bäri ol ulluklarda işläp beren adamnyň haýsy bir kopya edip onyny aýryp nerelerde goý saklap ber onu hiç kim bilenmez. Ine biz şo zatlary bilip barlýar. Şo zatlaryň üstü bilen halka öz taryhyny gaýtaryp bermekçi. Şonuň üçin ol 27-nji oktyabr o bilmeýän adamlar üçin bir seni de bir 365 günüň biri. Hiç adam däl. Ýöne öz şahsiýetinde ýüzlanyň her biriň doglan günüňiz bar şeýle dälmi? Şonu hökmen belleýän. Ine şu plan ýaşady, plan ýaşady. Ya enatalaňyz bar, öten geçerleriniz bar, şolaň ýok olan günden bilýäňiz de şo güni sadaka edilýär, aýat okulýar. Bilem, ine bütün halkymyza, döwletimize bagly sene şu 27-nji oktyabr, şuňa dogry düşünün. Elbetde, bu garaşdyrlyk ol 24-nji ýyldan bäri şu güne çel 96, geçen 96-njy ýylda näçe biziň nesillemiz şu döwletde işledi, ýaşady, durmuşyny, ömrüni berjay etdi. Näçe horluklaryň, kynçylyklaryň üstünden geçildi. 30-njy ýyllaryň tutlugy, beýik watançylyk uruşy, 48-nji ýylyň ýer titremesi, ondan soňky kynçylyklar, dürli açlyklar, sosial deňsizlik, ine ählisin alanda halkymyzy diňe bir umyt bilen ýaşatdyrdy. Ertek gün şuňkydan gowur biraz garaşalyň, biraz şuňa tagapyl edeliň. Bugün bolmasa erti bolar, durmuşymyz gowlanşar. Uruş bolmasa bolýar, asmanymyza dury, güneşimize nur saçyp dur. Ine şeýdip bizi 10 ýyllyk dowamyny halkymyzy horlap, ine şu güne geldik. Bize deňeşdirmäz atkan watandaşlar ýurdun daşyndan, Türkmenistanyň daşyndan beýlik döwletler seredýär. Ýewropa bilen eleşigini aklar görýär. Dünýäde adamlar eşiretli ýaşap otylar. Her güni bularyň bagtly, gülküli, ynamly. Bizde näme bar? Bir seredip görün geçen 96 ýylyň dowamyny nanatly biz piýada. Elmidan şu bir döwüm çörüň ýygyna ılgak geçdi halkyma. Menem şol nesiliň biri. Urusdan soňraky ýyllarda şol doglan çağılan görgülerini menem gördüm. Sebäp biziň halkymyz şunça baýlygyň üstüne otursa da şu özüne miýesser eden zady ýok. Ine men şoňa janym ýany. Men şoňa hayran galýar. Näme üçin adamlar öz döwletiniň baýlygyny, ýeriň astynaky, ýeriň üstündäki baýlygy bir öwey göz bilen seredýärler. Näme üçin şu baýlyk biziňki däl biziňki diýip bilen aklaşylar. Ya şolar özüne degişlidigini ynanyny aklar. O näme üçin beýle bolýar?
Beýleki döwletlerde hemmejik zat hasaply. Bizde bolsa ene eňere. O nira aldy, näçe çykardy, nira satdy, puluny nämetdi, ýerine çyrşady, oturdy. Halk ol halka hasabat berýär. Ne de halk ondan hasabat sorýar. Ine düşen günümizem şu hemmämizem çukurda otyr. Watandaşlar. Elbette halk dymyp otursa, ol etjegini derdi. 27-nji oktyabr, 27 sentýabr geçirir. Yenin başga bir güne geçirir. Ol o zatlar öwrenje däle. Biz halk bolup ýuwutdyk ha. Haçan Niyaz ol ýylyň 10 kaýyny ütgeden özün ýanwarda Türkmen maşy diýdi, aprelde ejesini atdy, ýene de birini ýene de. Aýo bütün dünýä masgara boldy. Näme üçin şonda halk sesini çykarmady? Näme üçin biz halk bolup şoňa garşy durmadyk? Edi bilen etde ol. Gabryna dik oturmuş, ha? Halka görkezi bilen zulmunu görkezi. 10 klas bilimsiz hiç yerde kabul edilmeýän 9 klasa getirdi. Hiç yerde okumasın şu Türkmen halky ya Türkmeniň çağasy. Ha? Institutlar 2 ýyla getirdi. Eserler watany gorumyň ýerine köçeler süselediler. Kimiň çağasy? Biziň halkyň çağasy şolar. Ýene de sesimiz çykarmady. Ol azatlyk radiosyna günne günaşy gıygyryp durarmyň peýdasy bolmady. Sen şol ýene de şu günümizde şükür edýär. Nan bilen duzumuz bar, çay bilen gandymyz bar. Ertesi gün gowur hana aýtdy, altyn asyrda ýaşar. Ine bize gölel sygyr berjek, Mercedes berjek. Ha? Çıdadyga şu zatlar, gördüga şu zatlara garşy çykmadyga hiç berimiz watandaşlar. Manady çalışdy. 2 manat $1 diýip baha berledi. Hemme daşary ýurtlar döktüler ýurdun daşyndan akyr manadyny pürçükli süýjüň kagyzy ýaly pullaryny ýygnap ana ýurda gelen dollarlary alyp gitdiler. Galandan bergidar edip goýdular. Ene şol $1 2 manat bolmalylar $1.20 manada çykdy. Kim ondan hasabat sorady Niyazdan, ha? Kim? Watandaşlar. 5-10 san adam atdyňyz hökümetiň öňüne, arka duranyňyz ýok. Olam ene bärde öz üstümize dizadi. Ýurtda da ýylymyzda kanunlaryny kan gysyrdy. Ene bolanda şol. Bu zatlardan bir haber adamla pikir edýär. Bir ýerin aşagyna zompo çykaýdy o bul adamy. Ýok. Görmediňizni gördi gal. Onuň bir topar adam soraýdy. Siz näme etdiňiz diýip. Aýher orada edenlerden oturjak bolsam ol näçe tomlyk kitap boljak. Özüňiz aýdyň, siz näme etdiňiz? Size de tegişli şol watan. Şol döwlet, şol Türkmenistan, şol taýda siziň enatalaryňyzyň gowyrlary ýatyr. Men kilenke. Ha? Ýetgeşikler. Siz näme etdiňiz? Her biriňiz aýdyň onu geçen 30 ýylda. Bir umumy biziň halkymyzyň başyna düşen tragediýa. Bir ýerde saparagy dogry diýdi. Halmurat demen bilemekde şu halkymyzyň genetik koduny bir zatlar üýtgedim ka diýen ýa-da sebäp bir halk özüni beýle alyp barmalylar ýa-da bir adam ýa bir topok adama 4-5 million adam tabin bolup bilmedi 21-nji asyrda gul derejesinde oýdy. Görüp otursaňyz ministrleriň edip oturşy bolup görüşün. Näme boldy, nähil boldy? Biz nira barýas watandaşlar. Ene ertiri 27-nji oktyabr Türkmenistanyň garaşdyrlyk güni. Onun resmi ýagdaýda aýyrdy hökümet. Oň aladasy da. Ýani halk şu zatlary bilmeli. Goý hökümet etmeden biz şu zatlara hormat goýmaly. Biz şu taryhy seneleri bir öz garaýşymyza aýtmaly. O taýda şu 96 ýylda biziň en atalymyzyň maňlaýdary ýatyr şu taýda. Bir topar maşgalary sürgün etdiler. Bir topar adamlar frontda ýa tyýla wepat boldular açlykdan ýa urusdan ýa okdan.
O şolon azabı, şolon güzaba, şu garaşdyrlyk günü şolonam şu taýda goşandy ýatyr. Bu näme üçin biz o güni ýatdan çykarmaly? Näme üçin şo güni biz unutturma hökümete ýol bermeli? Sorakan watandaşlar, ýöne jogap ýok. Ýöne her hilem bolsa, nä hilem bolsa, inni ýuwaş-ýuwaşdan biz öz hak hukumyza düşünüp başladyk. Halkyň aňy ösüp dur, gün saýyn adamlaryň düşünjesi artýar. Onu aýtmak gerek, hökmen. Inni adamlar şol tümlükden çykyp ýagtylyga tarap ymtylyp başladylar. Mytdyllap barýar, durup barýar, säginip barýar, ürküp barýar, gorkup barýar, ýöne ýolumyz şol, ugrumyz şol. Berekella şey dip getsek, ahyrsan bir netije ýeter. O bir günüň işi däl. Biz 28 ýyllap ýere sokup geldik. İksan diktator. Nädip biz 2 gün aýaga almaly? Taýýar adam bar. 100 adam bar, 1000 adam bar. 10.000 adam bar diýil. Biz näçe milyon? Agaly näme etmeli? Şonuň üçin erti watandaşlar biziň halkymyzyň garaşdyrlyk güni hem Türkmenistan Respublikasynyň döredilen güni. Eger ata watany ene toprağa hormat goýan bolsak, erti şo güni biz belläp geçmeli. Kim begenip bellesin, hawa tost aýsyn, bulgur götürsün. Kim dine sadaka paýlasyn, aýa dokosyn öten geçerlere. Ol öz işini, goňşy golum bilen üýşüp oturuň, özüňiz bir zatlar diýjek, ýazjak bolsaňyz ene ýazyň. İnternetde dolu yer, meýdan. Pikir aýtmak üçin, pikir paýlaşmak üçin mümkinçilikken. Şoň üçin erteki gün, ertir 27-nji oktýabrda bütün halk bolup şu şaly senäni ýatlap geçmegimiz zerur diýip düşünýär. Şol münasibetle erti ine İstanbul'da, Türkiye'de İstanbul'da geç saat 7'de ya saat 19.00'da Türkiye vakti bilen ine şu taýda ýygnanşyk bar. Aýdyrly ýaşlar ýazdy nira barmalygyny meýdançata dady. Yenim gerek bolsa häzir şu çykyşymyň aşanyny goýarlar. Barın, oturun, duşuşun, gürleşin, gutlaşın, beýrek bilen ısnışın, tanışın. Ine biz şonu millet watandaşlar. Bolar ona şu gürlükçe sag oturun, saglykda görşeliň, hemmäňiziň öýüňizde saglyk arzu edýän.